Täze oku ýylynyň öňü tirasynda şu günler bayramany etrawyna diregçilik edip oku esbaplaryny we egin eşiklerini almaga çalışýan çağalar has köp göde görünüp başlady. Bu aralykda paýtagat Aşgabatda Kids Expo ähli çağalar üçin atly halkara sergi ýarmarkaty geçirilýär. Adatlyk radiosynyň habarçysy soňky wagtlarda bayramanynyň etrap bazaryny we şäher merkezine ýerleşen köp gatly jaýlarda gapy-gapy elenip köne mektep tumkalaryny, ulan tahyýalary ýa-da aýakgaplary we oku esbaplaryny soraýan çağalaryň gözgörteli köpelenigini habar berýär. Olar köne egin eşikleri, uruçka we depter ýaly oku esbaplaryny soraýarlar. Diýip bir etrap ýaşaýjy aýdýar. Bayramaly şäherine köp gatly jaýlara gapy-gapy aýlanýan adamlaryň arasyna çağalar bilen bir hatarda uly adamlary hem görmek bolýar. Olar jaýlaryň gapylaryny kakyp, hojalyklaryň özlerine zerur bolmadyk oku degişli islenlik zatlaryny öz çağalaryna ýa-da agtyklaryna bermegi haýyş edýärler. Diýip bir şäher ýaşaýjy aýdýar. Agtyklaryny täze oku ýylyna taýýarlaýan bir eni Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykdy. Öz maşgalalarynyň durmuş üçinçiliginiň ýaramazlaşyp özleriniň haýyr-sahabat serişdelerini mätäç galanyklaryny gurrun berýär. Ujuýpsy meşberlerde pensiýa alýan uly ýaşy denan maşgala adamsynyň zähmet hakkynyň hem hojalygyň diňe iými tüpçünçiligine sarf edilýändigini, agtyklarynyň oku esbaplaryny bolsa haýyr-sahabat serişdeleriniň hasabyna üpçün etmäge çalışýanlyklaryny aýdýar. Ýöne onuň sözlerine görä ilat üpçünçiligi pes maşgalany goldowsuz goýmaýar. Bir hojalyk ýaňyja burny çalaja ýyrtylan bir aýakgap berdi. Ony atasyna çatdyryp agtyklara geýdirmesek täze köwüş almagy ýagdaýymyz ýok. Beýleki bir hojalyk jalbar berdi. Onuň hem aşagyny galdyp geýdireriz. Häzir bir hojalyk ýekaja depter, ýekaja ruçka berse-de agtyklarymyz üçin uly kömek bolar. Olar mektebe gidip okap bilerler. Diýip pensiýadaky zenan maşgala gurrun berýär. Ol özleriniň durmuş şertleriniň bu derejede pese gaçyp biljekdigini odarlar hiç gaçan gödeňine de getirip bilmänliklerini sözüniň üstüne goşýar. Bayramanynyň etrap bazaryna Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir söwdegar zenan maşgala soňky wagtlarda dilegçilik edip oku esbaplaryny eýe bolmaga çalışýan çağlaryň we ene atalaryň sanynyň görnetini artanyny tasdiklaýar. Şolar ýaly dilegçilik edýän adamlaryň sany ören köpeldi. Haýsy birine nämäni berjegimi bilmeýärin. Diýip bazar satyjysy bolan zenan maşgala aýdýar. Oku esbaplaryny dilep gelýän çağalar hiç bolmanda bir ruçka berip goýberýärin. Bir günde 120 sany ruçkany paýlan wagtlarym boldy. Paýlayan galamlarymyň we ruçkalarynyň sany gün saýyn köpelýär. Bular diňe meniň tekçäme dilekçilige gelýän adamlar. Maňa gelmeýänleriň sany has köp bolmagy mümkin. Diýip bazarda oku esbaplarynyň sewdasy bilen meşgulanýan aýal gurrun berýär. Adatlyk radiosynyň habarçysy geçen ýyllar bilen deňeşdirilen oku esbaplarynyň bahalarynyň bu ýyl arzanlanyny habar berýär. Köne egin eşiklerini ýa-da mektebe degişi zatlaryny mätäç adamlara berýän hojalyklar özleriniň hem üpçünçilik ýagdaýlarynyň öwürlükli däldigini aýdýarlar. Ýöne muňa garamazdan olaryň käbiýleri bar zadyny paýlaşmakdan çekinmeýär. Käbiýleri bolsa köne kuşullaryny adamlara mut berenden satmagy has güne jaý hasap ýanyklaryny aýdýarlar. Bu aralykda paýtagat Aşgabatda 19-22 awgustda Türkmenistanda ilkinji gezek Kids Expo ähli zat çağalar üçin atly halkara sergi ýarmarkaty geçirildi. Türkmenistanyň Sewda Senagat Edarasy we Türkmen Expo hususy kärhanasy tarapyndan guramalaşdyrylan bu çäre çağalar üçin harytlar senagatyny we hyzmatlar ulgamyny iş alyp barýan yerli we daşary ýurtly kompaniýalar şeýlede Birleşen Milletler Uramasynyň çağalar ganasy UNICEF we beýlekler gatnaşdy. Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow bu çäre gatnaşyjylara iweren gutlaw hatyna ýurdumyzyň ähli künjeklerini bagtyar çağalaryň düýüpli bilim almagy, dünýä garaýyşyny giňeltmegi, olarda ýokary ahlak sypatlarynyň kemaly getirilmegi üçin amatly durmuş şertleri döredilýär diýdi. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi bu halkara çäre barada çap eden habaryny garaşsyz baky tarap Türkmenistany yeni bir gezek bagtyar çağalygyň ýurdu hökmüne wasp etdi. Ýöne sewitlerde el serip täze oku ýylyna taýýarlanýan üpçünçiligi pes hojalyklar barada habar bermedi. Türkmenistanda otly biletleriniň gytçylygy güýçlendi. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda biletleriň soňky 2 gün bäri açyk satuwda ýokdugyny, adamlaryň welaýatlere barmak aladalarynyň artýanlygyny aýdýarlar. 21 awgustdan bäri terminallarda bilet ýok, online satyn almak mümkinçiligi hem ýok. Diýip habarçymyz aýdýar. Otly biletleriniň häzirki gytçylygy paýtagtdan ýurdun ähli ýerleri bilen aralyga degişli. Aşgabatly ýolagçylar bilet gytçylygynyň öňün bolanlygyny, biletler satylyp başlanda tiz gutaranlygyny, emma soňky 2 gün bäri düýpden ýokdugyny, hatda para berip hem satyn alyp bolmaýanlygyny belleýärler.
21. Ağustos çenlik hem biletler tiz satılıp gutorýardy. Ondan soň hatda para bilen hem tapdyrmaýar. Diýip Aşgabatly Çeşme gurrun berýär. Biletleriň bir bölegi terminallarda satylýan bolsa, bir bölegi kassalarda satylýardy. Bu ýerde uly nowatlar döreýär we dawa ýüze çykýar. Adatlyk bilen anonim gürleşen çeşmeleriň biri paýtagtyň demir ýol wagzalynda 18-nji awgustda bolan ýagdaý barada şeýle gurrun berdi. Satyp çykarylýan biletleriň bir bölegi nagd we beýleki bölegi nagd däl görnüşde satylýar. Adamlaryň sanyny görür ýaly däl kassirler bizde bilet gutordy, galan biletleri täze ornaşdyrylan terminallardan satyn alyň diýip adamlary kassanyň öňünden goýardy. Diýip Çeşme gurrun berdi. Habarçymyzyň söýlerine görä Aşgabatyň wagzal administrasiýasy häzir ýüze çykan bilet gytçylygynyň sebäplerini täze okuw ýylynda ýokary okuw jaýlaryna dolanýan studentleriň sanynyň we abaza syýahatçylyk zolugyna diň jalysha gidýänleriň sanynyň köpdigi bilen düşündiripdir. Aşgabatyň wagzalyndaky täze elektron terminallar otly biletlerini satyn almak isleýän alyjylaryň oňaýlygy we kassalarda nowatlar döremez ýaly ornaşdyrylypdy. Emma Aşgabatlylar terminallardan bilet satyn almagyň kyndygyny aýdýarlar. Täze terminallaryň ornaşdyrylmagy ilatyň bilet isleglerini kanagatlandyrmagyň ýerine täze kynçylyklar döredýär. Bilet almagy finansiýan ýaşullar täze türkmen elipbine hem okap bilmeýänligi we sanly telefonlardan baş çykarmaýanlygy sebäpli terminallary ulanyp bilmeýärler. Ellerinde bank kartlary bolmadyk adamlar näme etmeli? Diýip paýtaxt ýaşaýjy saýdýar. Liwaply ýaşaýjy Aşgabatdan Türkmenabada gaýtmak üçin öz başdan geçiren kynçylyklaryny paýlaşyp şeýle gurrun berdi. Terminali ulanyp bilmeýän goşmaça 20 manat berip başga bir adamdan onun kart arkaly terminaldan bilet satyn almagy soradym. Prowadnige 250 manat para berip tam burada oturup gideninden goşmaça 20 manat bereniň gowy. Diýip Türkmenabatly ýaşuly gurrun berdi. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary bilet gytçylygynyň içerki uçurlarda hem dörenligini aýdýarlar. Bilet yetmezçiliginiň fonunda vilayetlara gatnaýan taksileriň ýol kiri nyrhlary hem ýokurlanypdyr. Otly we uçur biletleriniň gytçylygynyň fonuny hususy taksileriň kiri nyrhlary 450-500 manada çenli artdy. Vilayete gidýän taksiler çoğunudan ýöreýär. Täze gurulan tölewli ýoldan sürýän sürüjilere 500 manat, adaty ýoldan sürýänlere 450 manat tölemeli. Diýip Türkmenabat Aşgabat ugry boýunça kirediýän taksiçi gurrun berýär. Bilet gytçylygy problemasy ýurtda ýyllar boýy saklanýar. Resmiler tarapyndan agdalmaýan we döwlet mediasynda gozgalmaýan bu problema her ýyl diň jalyş mövsüminde hasam agyrlaşýar. Ahal velaýatynyň Tejen şäheriniň ýaşaýjylaryndan hojalyk jaýlarynyň üçeýine Türkmenistanyň döwlet baýdagyny oturtmak talap edilýär. Häkimetler talaby berjaý etmedikleriň suwdan, elektrikden we zerur resmi namalardan mahrum ediljekdigini duýdurýarlar. Bu ýagdaýlaryň jikmejiklikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 21 awgustda Sewitden maglumat berdi. Şu günler şäher häkimleriniň işgärleri öýme-öý aýlanyp ýaşaýjylardan döwlet baýdagyny satyn almagy talap edýärler. Diýip şäher ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Hojalyk jaýy bolan ýaşaýjylaryň enşemesiniň tasdiklamagyna görä, häkimlik işgärleri baýdagyň bolup bildiginden uly göwrümde bolmalydygyny hem aýdyp, onuň jaýyň üçeýiniň iň beýgirek ýerinden dakylmalydygyny belliýärler. Olar baýdagyň ağzyndan 80-50 cm ululuğunda bolmalydygyny aýdyp, onuň uzakdan hem görünmegini talap edýärler diýip, başga bir ýerli ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Häkimet wekilleri talaby berjaý etmedikleri ýaşaýan ýerinden zerur resmi namalaryň berilmejekdigini we başga birnäçe haýwatlary atýarlar. Ýaşaýjylary elektrik we suwunyň hem kesiljekdigi duýdurylyp, ýerli hökümet tarapyndan başga da päsgelçilikleriň döredilip bilinjektigi barada haýwat atylýar. Tejen şäherinde ýaşamak islemeseňiz, başga ýerlere, baýdak talabynyň ýok ýerlerine göçüň diýilip, ilatyň ýüzi hem alınýar diýip ýerli ýaşaýjy bellidi. Häkimliň işgärleri ýaşaýjylary öňümüzdäki hepde hem öýme-öý aýlanjakdyklaryny we şoňa çenli baýdaklaryň üçeklerde oturdulan bolmalydygyny hem duýdurýarlar. Ýöne olar bu talap barada resmi haty görkezmeýärler. Talabyň sebäbi barada hem ilat köpçüligine açaçan düşündürüş berilmeýär. Ýaşaýjylar häkimetleriň agyr durmuş meselelerini çözmeň deregine özlerine bu talaby girdmek arkaly ýokurdaky ýol başçylaryň göwnünden turmaga çalışýandygyny aýdýarlar.
Şäherde hiç yerden girdijisi bolmadyk maşgalalar ýa-da çağalaryny okuw esbaplaryny satyn alyp bilmeýän hojalyklar bar. Häkimetler bularyň aladasyny etmeýärler. Muňa derek ýaşaýjylar hiline görä 150-600 manat aralygyna bahalanýan baýdaklary satyn almagy mejbur edilýärler. Dip ýaşaýjy bellidi. Mundan başga da habarçymyz şäherdäki hojallyk jaýlarynyň eýelerinden jaýlaryň diwarlaryny ak reňke we üçögüni ýaşyl reňke boýamagyň talap edilýändigini hem aýtdy. Azatlyk ýokary beýan edilen ýagdaýlar barada Tejeniň şäher häkimliginden tesvir alyp bilmedi. Türkmenistanda hojallyk jaýlarynyň üçöklerinde döwlet baýdagyny oturtmagyň talap edilýändigi barada Azatlyň habarçylary mundan ozalky ýyllarda hem birnäçe gezek maglumat beripdiler. Bu talap hususanda merkezi we esasy köçeleriň ugrunda yerleşýän jaýlary degişli bolup, jaý eýeleri bu baýdaklary her birnäçe aýda ýa-da ýylda täzeläp durmagy hem mejbur edilýärler. Baýdaklar wagtyň geçmegi bilen ýyrtylyp, reňke solup, olaryň ýarysy ýyrtylyp ýere düşýär. Ilat muňa biperway garaýar we üçüň üstüne buyruk görkezme esasynda mejburi daklan baýdaklary täzelemäge howlukmaýar. Häkimliň işärleri gaýtadan täzelemegi talap edýänçe gözgyny bolup durýar diýip ahyldaky habarçymyz aýtdy. Ukraina goşuny Donetsk şehriniň Pokrovsk şäheriniň töweregindäki güýçleriniň 21 awgustda gaýta edilen hüjüme sebäp bolanyny, Rus güýçleriniň bu ýerde böwsüp geçmek üçin edýän basyşyny güýçlendirendigini aýtdy. Ukraina goşunynyň baş ştabynyň beýanatyna aýdylmagyna görä, Pokrovsk töwereginde bir güniň dowamında Ruslaryň jemi 46 hüjümi hasap alındy. Ol hüjümleriň 44'üsi ýerine serpikdirildi. Ýene 2 hüjüm bolsa yerli wagt bilen agşam sagatlaryna çenli dowam etdirildi. Şeýle de beýanatda aýdylmagyna görä 21 awgustda bir sebäpde Ruslaryň 238 eskeri öldürildi ýa-da yaralandy. Ukrainanyň çeken ýetkileri barada maglumat berilmedi. Öldürildi diýilen Rus eskerleriniň sanyny anyklamak mümkinler. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Ukraina goşunynyň frontyň iň bir dartgynly ýerleriniň birine Pokrovsk töwereginde ýerleşýän güýçlerini güýçlendirip Rus hüjümlerine gaýtawl berýändigini aýtdy. Ukrainanyň wagtlaýyn basylyp alynan ýerlerini gaýtadan birleşdirmek ministrligi Donetsk şehriniň belli etraplaryndaki şol sanyny Pokrovsk töweregindäki çağalary, enatalary ýa-da beýleki kanun howsarlary bilen birlikde mejburi evakuasiýa etmegi goýurdy. 21 awgustda öň hataryň töwereklerini başga da onlarça çaknyş boldy. Hüjümleriň köpüsi ýa-da serpikdirildi. Ýöne käbirleri giz agşama çenli dowam etdi diýip baş ştab aýtdy. Russiýanyň Bryansk şehriniň gubernatory Aleksandr Bogomol Rus güýçleriniň bu şehrde girmäge synanşan Ukraina goşunlarynyň öňüni alanlygyny aýtdy. Bogomol girmek synanşygynyň sebäbini Ukrainanyň Chernihiv şehri bilen serhetleşýän ýerinde Klimovo etrawyna bolanlygyny hem sözüne goşdy. Duşman ot bilen uruldy. Her wagtda çaknyşygyň bolan ýerindäki ýagdaý durnuklaşdy diýip Bogomol Telegramda ýazdy. Ukraina ambasadörü bilen yaraglary ulanyp Rus goşunlarynyň Kursk şehrinde guran Panton köprüsini ýok edendigini aýtdy. Ukrainanyň ýürüýte güýçleri tarapyndan çap edilen videoda Ruslaryň guran birnäçe Panton köprüsine urulan zarbalar görkezildi. Bu video Russiýa Ukrainanyň Seym derýasynyň üstünden geçen 3 köprüni ýykandygyny habar berenden soň peýda boldy. Sögüş meýdanyna gazanylanyny aýdylýan üstünlikler baradaky beýanatlary garaşsyz ýagdaýda barlap tasdiklap bolmady. Russiýanyň prezident administrasiýasyna we hökümetine ýakyn çeşmeleriň Meduza hemde Vyorska habar web-saytlaryna aýtmaklaryna görä, Kreml Ukrainanyň Kursk şehrine çolup giren güýçleriniň ýerine serpikdirilmegi ugrundaky sögüşiň birnäçe aý dowam etjekdigini ananýar we jemgyýetçiligi bu täze ýagdaý bilen uygunlaşdyrmaga synanýar. Bu habarlar Russiýanyň Ukraina goşunlarynyň iki ýurdun serhetleşýän sebäbine eden iki hepdelik hüjümini ýerine serpikdirmäge çalışýan wagtyna gabat geldi. Kiýew goşunlary bu gyska wagtda Ukrainanyň 1260 kilometrden gowrak ýerini alyp 92 sany owa şäheri gözegçilik edýänliklerini aýtdylar. Habar serýisteleri Ukraina hüjüminiň Rus elitasyny hayran garlandygyny, ýöne inni başdaky hayranlygyň geçenligini we olaryň bu ýagdaýa
öwrenşenliklerini bellädi. Şol wagtda Kreml propaganda maşinini ulanyp ruslary täze hakykat we täze kadrlyk şertlerini uygunlaşdyrmaga tynanşýar diýip adynyň aýdylmalyk şertini gürleşen çeşmeler aýtdy. Kreml ruslary Russiýanyň çägine giren düşmanyň gutulgusyz ýeňilişe sedewar boljakdygyny inandyrmagy teklip edýär. Ýöne sebäpleriň ýerine alınmak üçin wagt gerek bolar we ruslaryň garaşmagy gerek diýär diýip çeşmelerin bir aýtdy. Şeýle-de Rus elitasy Ukrain böwsüşüne jogapkar bolan emellerlerin işinden çekilmegine garaşýar diýip Çeşme Meduza web-saytyna aýtdy. Ukrainanyň ýolbaşçylary Kiýew goşunlarynyň Kursk sebätinde eden batyrgy hereketleriniň Ukrain raýatlaryny terhe daňarsyndan atylýan Rus toplarynyň gorumak, Russiýanyň içinde bu ferzonasyny döretmek niýetinden uğralanlygyny bir näçe gedek aýdyňlaşdyrdy.